Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 5 Mart 2025-nji ýyl. Ene dün bir gepleşik geçirdim. Siz bilen ýa söhbetdeşlik şol dünýäde bolup geçen wakalar barady. Ene dün akşam ýa gije ýene de goşmaça wakalar bolup geçdi. Ol bir şola barady. Size gysgaçyk maglumat bermekçi bolsam, şol Ukrain orsiýet, Ukrain, Amerika orsiýet gatnaşyklary barady. Yurtdaşlarımızın bir näçe soragy var, hem soragy gysgaça jogap bermekçi. Onu gurrungy Amerikan Birleşen Ştatlarynyň başlaýaly geçen gije bizdiň wagtymyzdan gije olarda günnüz bolýardy. Ýemme Amerikada o ýa-ni Donald Trump'ın uly emesi çykyşy boldy. Bizdiň dilimizden aýtsak, parlamentiň ýa-da kongresiň, senatyň öňünde o iki partiýanyň wekilleri hem gatnaşdylar. Ene şu taýda sagat ýarymlap Donald Trump çykyş etdi. Onuň eden çykyşlarynyň esasy manysy şol bir sagatlyk çykyşy şu ykdysady ösüş barada nirde näme nire sanksiýalar nirde salgydy köpertdi, nirde azaltdy, näde halkyň durmuşyny düzeltmeli, näde halk näşeler ýa-da durmuşda ýaşar diýen ene beýanatlar bilen çykyş etdi. Bilermellen aýtmagyna görä Donald Trump'ın bu çykyşy plan barada anyk edilmeli işler barada däl. Meselem prezidentler kandidat döwri onu der, mene der adamlar çykyş edýär, ýa-ni prezident bolsun isle deputatlar kandidat bolsun. Şu programy diýip düşündiler, ýa kabul etdiler, ýa aýdýarlar şey diýip. Sebäp o taýda anyk sanlar, sifirler wagt görkezip, möhlet görkezilmänsoň onu şeýle diýip kabul edildi. Ýöne umumy alanda ol Amerikan halkynyň gulagyny elbetde hoş ýakandyr. Esasanym şu zalyň içindäki Respublikan partiýa degisli adamlar ulu götürdü bilen şowhun bilen o SSR'de bolşaýal dik durup el çarpdylar. Onu aýtmak gerek. Demokratlar dymy oturdy ýa bir bölek çykyp gitdi. Meclisi taşlap diňe bir ýerde bular el çarpdylar. Olum şol Ukraina meselesi bilen baglanyşykly Trump'ın eden çykyşyny özleriniň gollawyny bildirdiler. Enne Zelenski barada näme aýtdy? Gel şoňa geleliň. Ene Zelenski barada Trump'ın aýdan ene Zelenski'den hat geldi. Şol ykdysady gatnaşyklary ýola goýmak hemde şol ýerasy baýlyklar barada şertnama gol çekişmäge Ukraina tarapynyň taýýardygyny we şoň üçin şu gepleşikleri alyp barmakly soraýasyp ene şolar ýaly terde ýazylan hat bar. Onsoň şu taýda Trump gaharly däl Zelenskiň garşysyna ene şolar ýaly Ukraina parahatçylyk gerek, dünýä parahat durmaly, näme durmaly, serhetlemizimiz bolmaly ýaly ütgeşigrak sözler aýdyp başlady. Başlaň men şu pişik goýun. Şagyrda gün beren atlar öýde mal bolsa da şeýlik. Ene yurtdaşa bagyşlan sözüň arasy bölüni diýjek bolýan adam Trump ene şu taýda Zelenski garaşýanlygyny ýa gapylaryň açykdygyny açyk beýan etdi şu taýda. Bir ýagda ýöne şu taýda Trump'ın ýene bir aýdan zady bar. Ol şol arada aýdyp beripdi şol Grenlandiýany öz hasabyny almakçy bolýar ýa Amerikan bir ştat edip kabul etmekçi bolýar diýip. Grenlandiýa faktyski şu mahal Daniýanyň territoriýasy ýa Daniýanyň protektoraty ýa golasynaky toprak diýip aýdýar. Şu taýdan Daniýa öz wagtyny Amerika harby lagerler açmak üçin razylyk berdi. Amerikalılar şu taýda özleriniň harby bazalaryny ýerleşdirdi. O bazanyň peýdasy şol ýanky esasan şu Hytaýyň garşysyna gönükdirilen goşun güýçleriniň ýerleşýän ýer. Indi şonu dolulugyny Amerika özüne satyn aljak bolýar Daniýadan, Daniýada berjek geldi. Binahil sözler onu wagt görkezdi. Ene esasy gysgaça aýtsak Trump'ın eden çykyşlardan ibaret galan emelerini soň wagty gelende
kabul edilen kararlar nädip işleýär, onuň siziň dikkatinize ýetirer. Ýene de düýnüň özünde ene şol real habar Ýewropa döwletleri ýa Ýewropa Birleşigi şol real karar kabul etdiler. Öz aralaryna fond döredýärler. Şo fonda da şolar 800 milyard euro pul goýmakçy. Şonu hem şu döwletler öz aralaryny paýlaşyp bölüp şonu çykdyjy diýerler. Şol ýygnanan 800 milyard dollar nira harç ediljek, näçe harcadyljak, şol näçe Ukraina gitjek, ýara görnüşinden, pul görnüşinden özleriniň ýanky harby infrastrukturasyny nädip bular emletjek, giňelçek ýa harby ýaraglar köpeljek. Şolaň hemmesi şu 800 milyard euroň içine girýär. Bu gaty uly pul. Eger Biden 4 ýylyň içinde Ukraina'ya aýşal 112 milyard beren bolsa, olam dollarda diýmek 100 milyarda diýetnek da eurodan hesaplandy. Bu mahalana Ýewrosaýyzyň kabul eden, ýa Ýewropa döwletleriniň kabul eden karary, özara kabul eden karary, ýani özara hazinasyna 800 milyard euro pul ýygnaýarlar. Indi şo puly näde paýlamaly, näçe paýlamaly, näme paýlamaly, nira harçlamaly şo barada bu üçüncü gün bolsa erti 4-nji gün şoluň ýene duşy bar, şo taýda bir anyk karar kabul ederler. Şo karara laýyklykda da gelinen netijeni men size hepden dowamyny ahyryna ýetirmekçi bolarym. Ine bu ýanky Amerika bilen Ýewrosaýyga degişli meseleler. Indi soralara geçsek, şol görýän ýanky Amerika barada ýa Trump saýlanyly bäri has ýygy-ýygydan şol senin dikkatinize bolýan, dünýede bolýan zatlary, işleri belligimden, başardygymdan ýetirip durun. Şu taýda alanlaşýarly barada görüň etmän, närazylyk bildirýän ýa şunu başa çygarýan ýurtdaşlarymyz bar. Ene şolaň ýazan zatlary men jogap bermekçi. Birinji berjek bolan, bular hemmesi otgaşyrak ýöne, hersiniň öz äheni bardy. Ene birinji jogap berjegim, men onuň ýazýan zatlaryny uly hormat bilen garaýan, men pikirdeşimem däl, ýoldaşymam däl, ýöne şeýle giň düşünjeli ýurtdaşymyz Türkmen diýip hasap edýän, onuň nickname MM Keseçilik MM. Ol bilemek men edýän çykyşlarymda şany şu geçen 5 ýylda ýa-da 10 ýyllarda 100den gowrak şolar ýaly ýazan zatlary bar. Akıllı pikirler gatykan o taýda düşünjesi giň adam diýip hasap edýän ýöne şu Ukrainli meselede men pikirini oňlamak ýa ýalňyş diýip hasap edýän. Näme üçin onuň esaslandyran beýlek sorak berellere de şu uğurdan düşnükli bolar ýani. Ol aýdýa, ýyleşmede aýdýa Ukraina diýe, ýa-da Krim armadasy diýe basyp alynan kalmyrada onu diýe olar diýe meýletin girdiler diýe. 2014-nji ýylda referendum geçirildi, şonu Krim halky şoňa ses berdi. Soň ýene de telefon alkary ýene de bir ses berilşik boldy. Onu da ýene bir geze Krim halky tasdiklady, biz Orsiýet bilen biledikdi. Indi gelin seredelin. Mesela Krim halkı diýen kim ol? Krim tatarlarymy ýa-da şu Krimde ýerleşen Orsiýetin harby deňiz howa harby güýçlerimi? Ene şu iki güýç Ukrainanyň şol Krim ýarmadasyna SSR döwründen bäri duran harby güýçler. Olar çykaryp gowan Ukrainler ýok, ýöne Ukrainanyň aýdany. Siz indi bizim aýryşdyk aramyz ýöne şol bazalary saklajak bolsaň harby bazalary şol Sevastopol idi, Simferopol idi, başga da ol ýanky harby bazalar bar, ýa-da samolyotlar üçin, raketler, şahtalar üçin kän o taýda. Şolary şu taýda saklaýanyň üçin ýa ýerleşdirýäniň üçin o gämi durulmalar bar, harby durulmalar bar. Şolar üçin bir ýylda hem dedi paç näçe men ýalňyşmagym mümkin ýöne men bilýändim ýa 18 milyon ýa da 25 milyon dollar tölemeli Orsiýet Ukraina tarapyna. Ene şu Krimde da şu döwür ýaşaýarlar aglabasy hatta köpüsi aglabasy diýsem bir bölükde ýaşanan köpüsi bolýar da aglabasy bol. Harbylar
harbulan maşgalası, çağılary, doğan arnasy, şol harby guruluşlary üpçün edýän inženerni, tehniski, medisinski personal şonuň hemmesini alyny kremli armadasynyň bilemek men anyk 70-80 göterme bolýar. Ine şunu tölemejek bolup ya şol ýa-ni Ukraina tarapy kremli armadasyny Amerikan harbylarynyň mihmançylyga çağırdy. Ýani ine bir kısan gämis gara deňde girdi boli. Ine oruslar howsala düşüp başlady. Amerikalılar näme göri bar bu taýda diýip. Ondan Ukraina basyş edip olaryň bermejegi belli. Şoň üçin bular ýurtdaşym sen habarly bu zatlardan men bilýän habarlydyňy Zeleny Человечки diýip adamlar girdiler. Kremli armadasynyň içine şäherleri bir wagt. Olar Orsiýadyň maskalatlısı, ýaşyl bir goňras ýaşyl renkli, harby eşikli, ýüzleri maskaly, eller awtomatly, eskerler kremi öz içindäki şäherler beýlekileri, ýani öz golasyny aldylar. O ýanky Ukrainaň gämilerini golasyny aldylar. Ondan soň gämde kapitalary Orsiýada geçýärsiň diýip gol çekdirdiler. Gol çekmedigem iki ýaka gämem Amerika Ukraina tarap Odessa gitdi, galanym ene şo ýerde Ukraina öz Krym ýarymadasyny ýitirdi. O taýda referendum geçirildi diýip o Krymda ýaşap oturan yerli tatarlaryň sany ol beýlek şo taýda ýaşap oturan Orsiýa Federasiýasynyň grajdanlarynyň sanynyň 3/4 az. Ondan olar köplük bolupdyr. Ondan olar harby gullukda Orsiýadyň grajdanlary. Ondan Krym ýarymadasy ol ýylyn kay kurort diýsen hem bolsa. Ondan olar näçin Orsiýa üçin ses bermesin özleri mors grajdany. Ine şular şeýdip 14-nji ýylda ine biz Orsiýa tarapy geçýärsiň el galdyrdylar. Şo taýda men milli eşikli tatarlaryň ol gece günni tant oýnap bereni göremem. Göz bağlamak üçin ana birje topar çykardylar, görkezdiler. Ýani bir topbak ilat aýdaly Türkmenistan İslamik etrapynyň ilaty, ene bütün Türkmenistan el galrya, biz Owganistan ýa Irana geçýärsiň, şo onuň bütün Türkmenistanyň ses berdigi bormy? Ýok, elbetde. Ene Krymda da şol real ýagdaý boldy. Ýurtdaş iýdarlap gör. Ondan şu bilen şu referendum bilen ılalaşmadı daşar ýurtlar, ýani Ýewropa döwletleri. Ondan şonu berkitmek üçin telefon üstü bilen ses berilşik boldy. Ana. Sonra da Orsiýa yglan etdi, telefon üstü bilen ses berilşikdi. Ýene de Krymyň halky bizne Orsiýa bilen boljak, biz Orsiýetden çykjak gal ýa gitjek gal başgaňa diýip şu real netijeni yglan etdiler. Ýöne telefonu näde biz ýeme saýlaw geçirilýäni gördük ya, daşa gitmäň hana. Bundan 2 ýyl ozal, ýa 3 ýyl ozal. Serdar Berdimuhammedow prezidentligi tasdiklaklaryna ýurdun daşyndan kandidat bolan Murat Gurbarow maňa telefon üstü bilen ýa näme bilen 400.000 adam ses berdi diýip. Görkezin ses beren adamlaryň adyny, telefonuny, nirde ýaşaýarlaryny. Birinciden ses bermek prosedurasy ýalňyş otaýdy. Ses bermeden öňürti olar şol adamlaryň ady bilen Türkmenistanyň merkezi saýlaw komissiýasyna ýüz tutmaly. Ine men şunça tarapdarym bar, men hasap alyň diýip. Edilim şol işler ýok. Bu taýda da şol. Kim hasap alypdyr Orsiýadyň telefon üstü bilen geçiren ýanky referendumuny? Boş we ýalan görürler. Ine ýurtdaşym men sana aýtjak bolýan Krym barada şol. Eger Krymyň aňarsyna dalyna serediljek bolsa, onu şol toprak Krym tatarlarynyň. Krym tatarlaryň bir wagt Osman imperiýasynyň hataryna duran millet. Şumal Krym tatarlarynyň bir bölegi ana Türkiýede de ýaşap otyr. Şoň üçin Türk hökümeti, Türk döwleti, Türk milleti Krym tatarlaryny şol sany Ukraina ellen başardy kömegine edip otyrlar. El kömegi, pul kömegi, ýara kömeginiň baýrakdarlaryny berdiler, uruş başlandy. Ona aýtmak gerek. Ine sen soragyňa menne şular ýaly jogap bar ýurtdaşym. Enne şo taýda ýanky Ýaşy Murat Batyrow diýen ýyllaşymyzda ýazypdyr. Ýaşul senow bilen akmy? Ene şular ýaly.
bu Krim Tatarları Orsiýada gollady diýen. Ene şo gollan bolsa men ýaňyna emme ýurtdaşyma beren jogabymda şol sen soraňa da jogap bar. Nähile edip gollanlan. Gollanan zat ýok otaydy. Eger gollanýan bolsa bütün Tatar halky gollaýan bolsa hany dün internetde men okudum öňümden çykdy. Krim Tatarlaryň bir ýemesi mescidimi ýa-ni ibadethanasy mescidi diýen musulmançylykda mescid diýil. Bir böre topbajuk mescidiň yemeleri agzalary ol aýalyny eftadyny erkegiň hananda olar 100 adama da ýetene Putin'i tutýarlar. Sen gayrat etdi Vladimir Nüştaýdaky ýa-ni Wahhabistlaň mesele çaresini gördü. Hem şu taýdaky Krim'in ýa-ni oturtma gubernatoryny. Ene. Bir toppak ilat. Olaryň özleri maýdy otuşy diýe biziň jemaatymyz diýe onu şundan ozal döredildi diýe. Ay ho, canlygyn, Krim Tatarlar yüzlerçe ýyllap şu taýda ýaşap otdy. Onu diýmekdir, şol Tatarlaryň ibadet edip oturan dininden üýtgeşik bir dine ibadet edip bular başga mezhep diýdi, näme diýdi, men bulan dininiň içine girmegem islemek bol. Ýöne şu taýdan bahana gözläp inni şol öz azatlygyny, erkinligini isleýän ýaşa uğurda göreşýän Tatarlary gyrgyna bermek üçin öz üçin duşman örep ene Putin'i ardyýa diýerler. Antapa internetde bar şol. Ene sana sorak şol, ýaşy Murat. Eger de şo Krim Tatarlary meýletin Orsiýada goşulan bolsa, onu näme üçin dadu bidat diýip ene Russiýan adam otaydy. Putin'e ene ýalbarýa karady boty. Şolardan arasalan ýurdu diýip. Şo ýurt, şo toprak hemmesi Krim Tatarlarynyň topragy. Ene? Sen soraňa jogap şol. Otayda hiç şeyli meýletin Krim Tatarlar bütün halk bolup ona giren aklara Orsiýadan hatarny. Näme üçin onu Krim Tatarlarynyň eksillaki parlamenti var, hökümeti var ýurdun daşynda. Eger olar Tatarlar kabul eden bolsa onu näme göri var daşynda? Ýalana. Ine şoň üçin şu zatlary men siziň dikkatinize ýetireýin diýdim. Indi ýene de şu taýda şu eme bilen biri ýazypdyr. Ady Ali 000 mı Ali o mu? Ine biziň ýyleşimiz ýazypdyr. Ýa sen bir zady düşünenakmy? Ine şular ýaly eger Amerika Ukraina kömek etmegini besetse diýmek uruş ören gysga wagtyň içinde gutarar diýip. Hawa men şu pikiriň bilen razylaşýan. Ören gysga wagtyň içinde gutarar. Ýöne kim näme utýar, kim näme ýitirýär, ine sorak şutaýdy. Şu uruş gotarany bilen kim ýeňýär? Orsiýet eýem 14-nji ýyllar Ukraina territoriýasyny basyp gelip otdy. Soňky 3 ýylda ine has aýylgyn görnüşdi. Indi diýmek şonuň Trump şoň arkasyny duran hemmemize ma'lum. Diýmek Orsiýet ýeňse diýmek uruş gotarýar. Ýöne Orsiýet kimi ýeňýär? We näme üçin ýeňýär diýen sorak bar ýurtdaşym. Seredik gör özüm. Şu uruş gotarsa Orsiýet Ukrainany basyp alsa, Ukrainanyň hanyny öz başdaklygy, öz garaşsyzlygy, Hani 91-nji ýylda biz SSR ýykan ýene de orslaryň özleri esas alkogolik ýelsin bilen. Ine özleri näme diýen bolsa edin siz azat hany. Ha bolýa azat bolsa bular öz döwletini gurup başlady. Islese kel bilen dost bolar bular, islese kör bilen. Ol döwletiň öz işi, halkynyň öz işi. Siz näme üçin gelip o halkyň içerki işine gatyrşýan? Näme üçin Ukrainalar Ýewrosaýyza agza bolmalylar? Näme üçin Ukrainalar NATO agza bolmalylar? Onu näme üçin Orsiýet sesini çykarmady Pribaltika döwletleriň üçüsem Latwiýa, Litwa, Estoniýa üçüsem Ýewrosaýyzyň agzasy boldy, NATO ýararlygynyň agzasy boldy. Näme? Şo taýda duran raketalar Orsiýada ýa Leningrada atany 3 minutda bar ýa Ukrainanyň çal. Ýöne diýmek, mesele bu taýda o döwletlerde däl. Ya NATO ýararlygyna da däl, ýa bir Ýewropa bileşigine de Ukraina girmekçi bolýan. Ýok. Esasy zat Ukraina halky Rus halkynyň gowy ýaşamalylar. Olar hem ýaşap başlady.
Dünyada nerede görsen işläp beren Ukraynalardyr. Mene orta sataşamak tutaydı, rahmet çekip beren, gara işte ya beyleki işte öz maşrafını ekleyecek bu. Onun ertekisini çel yemeli, peçin üstüne yatıp, yazılı saçağın, yazılı dörlü noğmatları seçildiğini yaldı, terde yaşak geliyen millet. Şunu bular mırrihatlanýar, goňşuluk ogy ýaşadyr. Ine şoň üçin bular Ukraina halkyny şular ýaly bir negativ garaýşy bar. Şoň üçin bular şunu topragyny almak isleýär. Ordan ol altyn topragy bar Ukraina. O tak bir taýyp sünçdenem ertiba bolup çykýar. Gitler şu çodany Ukrainany almak üçin şol bütün dünýäni däne bilen üpçün etmek topragy bar. Şo taýdan eýem şol gyryp kesip wagorlap ýanky gumus ýa-da şol mes toprak bar, ýaly mes toprak, gara toprak. Şonu Germaniýa çykaryp başladylar Gitlerde. Indi şu toprak häzir Orsiýadyň eline düşdi. Ene bolly ýarsyna buğday ýakmaly, ýaraşanyň hemme baýlyklary öz haýryna geçirmeli. Şoň üçin şu uruşy başladylar. Onsoň o taýda öňkü oturan prezidentler Poroshenko gelýänçe hemmesi Orsiýadyň dikmesi. Onu aýtmak gerek. Şol Putin'den ya Orsiýetden bir ruhsat hareket eden birim yok şolum. Ene soň Poroshenko geldi, eýle beýle özüm bolady, oňam ol şu taýda men baranyz diýdim, ýyleşimi düzüp ýatypdyr, Lipetskide, şoň gidip ýatan ýanky şokolad fabrygy bar, Orsiýetde gurulan. Ene şonu Orsiýet eline aldy, eger biziň garşymyza gitsen bu fabrygyny elinden alýar. Oňam sesi düşdi. Soň ene Zelenski geldi, hakyky halkyň ene anam beler Taýland we prezident. Goýul artist bolsun, komik bolsun, ýöne 3 ýyl uruşda ol nähil serkerdedigini görkezdi, gahrmanlygyny görkezdi. Öz halkyny şeýle hormatlaýan, syýlaýan, kasamana da wepaly prezidentden hany dünýäň öňüne suw dedi bu. Ene şeýle şol, ondan şol ýene de bir ýatyr Ömer Amany birleşimi ay ýaşuly Orsiýet bolmasa dünýä hiç açanam düzelmez diýen. Orsiýet bolansoň dünýä ýykylypdyr, ýurtdaşym. Ýadyňa sal, eger bilemek näçe ýaşyndadyň. SSR kim ýykdy? Türkmenler ýykdymy? Täjikler, özbekler, gyrgyzlar, kazaklar, Azerbaýjan kim ýykdy? Aýdyň şonu. Orsuň özi ýykdy. Ondan uly zady ýykyp kiçi zady saklap borum diýip men şol da uraýtdym. Ine maňlaýyna geldi Orsiýadyň. Beýle halklar şular ýaly elinden hemme baýlyklar alınıp şol SSR döwül Orsiýada çykaryldy. Soň barňyna nähili ýaşasaň şo hili ýaşan diýip köçädiňler. Ýöne şolar şonna da özüni tutup başlanyny indi gelip ýene de şu öňkü ýanky mahabatlandyrma siýasatyny alyp barýardy, diýdim zorluk siýasatyny. Hana Türkmenistanyň hemme nebit gadyny ýeregi diýär. Hana sen Ömer Aman aýdyp ber. Maňa eger şol Orsiýet düze diýänçi bolsa han Türkmeniň nebiti gady. Han gelýär baýlyklar. Şol atal ogly kim getirip koydu hakimet başına? Orsiýetdenmi? 1881-nji ýylda Türkmeniň soňuna soğan eken Orsiýet imperiýasy dälmi? Näme sen bu kun Orsiýet ýa-da bolmasa dünýä düzelmedi. Şu Orsiýet bolmasa dünýä düzüllä beser. Şu Orsiýet bolan üçin dünýäde şuma soňky 3 ýylyň içinde hemme döwletleriň güni bir bolsa dawasy 2, dawasy 2 bolsa jenjeli 3 bolsa da horlugy 4. Ana? Näme üçin 20-nji asyrda näme üçin şular ýaly uruş turdiýarlar? Näme haýwatat diýär, ol ýadro ýaragy bilen. Ha bolýa atsyn şonu ýarsyn bütün ýerşar partlak gider, özlerim şowur bady. Beýtir haýwatat gorkuzyp, häzir bu Ukrainany basyp alsa, erti ýeme Pribaltikany basyp alsa, soň Polşany alsa, soň Estoniýa, ýeme alsa Finlandiýany, soň beýlek öňkü ol SSR-iň hataryna duran Ýewropa döwletlerini basyp alsa. O nähil bar? Ona diýmek şuň kun şoňa dur diýmeli. Şonuň öne Ukraina halky edip otyr. Şoňa şu howpa düşünýän döwletler erti öz başyna geljek, howpa düşünýän döwletler öne Ukraina elden gelen kömegine edip otyr. Şo kömegine suwutnamasy düňkü kabul edilen karar 800 milliard euro. Amerika bermän geçsin, Ýewropa özüni özi gorýar. O agyr bor, o getirli Ukraina Amerikan Patriot raketalar ustanowkasy.
Türkmen çaysa tüpen ödü vardı, indi içine salarlık oku yoksa oku Amerikadan gelme. Onun berjek geldi. Ondan on tüpenin berenin hayrı näme? Onu mol berenak, onu Biden verdi. So Biden'ın berenini kıskan, yok, onu men size berjek geldi. Kırlı böleğin diyen manday diyorsun. Nemsi sonu Orsiýada diýip bilen sen yaraglanan gümmol Ukrainanyň territoriýasyndan. Menem şu terhede goşun salaýyn, Ýewropanklar taýýar, sen hem bir adım Ukrainanyň territoriýasyna girmerdin, Ukraina sizem oň territoriýasyna girmerdin. Yarag sanyň şunça bolmaly, goşun sanyň şunça. Bolly oturdy, mesele çözüljek boldy. Ýok, bu çözülmeň alamaty da bu mesele şuma şuňlaşdyrylýar. Problema bolýar. Ana Trump beýdi bol, ana Ýewropaýa ýygnanyna da olaňam opul artykmasdan şu halklaryndan salgydyndan alyp hazyna ýygnaýarlar şu fonda. Demek ertiden başlap ana şu da Ýewropa halklary öz salgydyny köperdiler. İýmiti gymmatlar, ýakjak gazy, nebidi, benzin, suratlar gymmatlar. O zaman arzan näme soňky 3 ýylda. Ýöne şon sesini çykarman, şu gerekdigini düşün, halklar şonu kabul edýär. Gerek bolsa ýenem bererdi. Ana şeýle. Men olgun statistika seretdim. 2023 ýylyň 24-den geçdirip beri Swed jemgyýetiniň, ýagny ilatyň şol uruşa taýýarlygy, gerek bolsa öz watanyny gorajaklygy eller ýaraly, 52% ýetip bir 50 göterme. Pikir berin. Dünýäde iň parahat iki ýurt bar bolsa bir şoň Swedse ýa halky. Elmidam dünýädäki şu bolup beren uruş, konfliktmi, keselçilikmi, näme ýenemi hemmejigini ellen gelen kömegini, pul kömegini, derman kömegini, iýmit kömegini edip gelen döwlet we millet, bular eline hiç haçan bir ýarag bilen adam öldürilýän niýet beýnisinde ýok şu milletin. Şoňa da şunu ne Orsiýet ýa Putin mezur etdi. Näme bular goranmaz öýdýäňmi? Elbetde gorar. Ya 39-njy ýyl SSR bütün goşuny sürdi Finlandiýanyň üstüne. Aly bildilermi? Mannerheim'iň liniýasyny? Ýok. Finland mergelleri külpeýe kun etdiler. Ine gyzyl goşun şo taýdy. Şondan meýdana çekildi. Şo barada ýazýan nälerlerkä? Sebäp o taýda ýeňlise tede bar bolurlardy. Ýüzlerçe müň adam ýetir. Näme bu kun finler goramazmy öz serhedini ýa öz başlaplygyny garaşdyrylýan. Elbetde gorar. Ine şu meselede Suriýaly ýagdaýlar men size kıysaça şeýle ýatladyn diýdim. Galan näme täzeliklerim bolsa yurtdaşlar dikkatinize ýetiredir. Ýöne ýazýan zadyňyzy, berýän soraňyzy düýüp seredip berjek bolun. Sebäp iki tarapym deň tutjak bolun. Orduňa görýän tarapyňyzy aýtmak bolmaz. Şu taýda sorapdyrlar da ýene bir sorag bar. O aýdylan halmynada sen näme elmidam şu şuluň ýa şuluň Ukraina tarapyny tutýan ýa orta garşy durýan diýip. Zelenskiň tarapyny tutamak men Ukraina halkynyň tarapyny tutýan. Zelenski Ukraina halkynyň höwes bilen saýlan prezidenti. Şoňmy? Ukraina çözüne Orsiýadyň üstüne. Orsiýa çözdü. Garaşsyz bir tarap, biz bir tarap diýär, biz orada bir tarap ol garaşdy, döwletiň üstüne. Ukrainanyň üstüne. Eger şular ýaly ýeňillik bilen döwlet serhetlerini aýagy bilen tozup bilýän bolsa Orsiýa, Türkmenistan durar öýdýän. Ýa şoň içinde Türkmenistan Türkmenle dolandyrýar. Man aýdyň eliniz galdyryndy. Bireňi. Barmy şol? Ýok. Hana Orsiýetden gelen spesialistler bütün Balkanyň newtin gazyny olararly, ýa-ni Lewap bilen Mardaklaryň hana hytaýlary berdi Putin. Bu ataloglam ene iň satlyk adamly Türkmeniň taryhyny 2 sany ýa 3 sany satlyk bolan bolsa şoň ikisini şu ataloglar. Üçüncüsü hem näýär? Ýok, şu ýalňyşam bolsa suwutnamalar bilen çykyş edin. Men sizden haýyş edýär. Şuning ýalňyş diýäňizi, ýalňyşyny görkezin. Zelenski näme ýalňyş edipdir ýa Ukraina halky? Haklymy ýa nä haklymy öz terhedini, öz garaşdyrlygyny, öz döwletini, öz gelejegini goramak? Eger biz türkmenler bagyşlanmaly erre bolsak, öz watanymyzy, halkymyzy goramagy biziň gurbumyz çatmaýan bolsa, erkimiz yetmeýän bolsa, onu beýlekiler şu öz kümsüklüğümizde günahkarlamak gerek gäl. Adaletli bolmaly. Ine şonu aýdyn dedim size. Bolýa, sag oturun hemmäňiziň öňünde saglyk ýurtdaşlar.